Mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina we seyyidil murselin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ we mâ kunnâ linehtediye lewlâ en hedânallah. Näçe gün mundan owal bir musulman dogan sual etdi ki, şu mezmun bilen, Aýa Isa aleyhissalatu vesselam dirimi? Eger diri bolsa, haçan öwrülip gelýär? Aýa şoň öwrülip gelmeli wagty boldumy? Oňam şo musulman doganyň soaly şuňa sebäp boldy ki, biz Isa aleýhissalatu wessalamyň hakynda bir agaýdy yslamyny bir sadaja suratda inşallah taala açyklap-da düşündireýli. Umyt ki Allah taala bizden we sizden şu aýdyljak gürrüňi öz fazly keremine salyp hemme kemçiligi bilen kabul etsin. Gürrüňe girmezden öňçe birnäçe zady bilmeklik inşallah faýdadan haly däl. O-da şu ki, dört zat bar, iki haýyr bar we iki şer bar. Bir haýyr Kuranda gelipdir we bir haýyr ahadysda gelipdir. We bir şer Kuranda gelipdir we bir şer-de ahadysda gelipdir. Ol bir haýyr ki Allah Tagala Kuranda getiripdir, ol Isa aleýhissalatu wesselam. Ol bir haýyr ki ahadysda gelipdir, ol Hezreti Mehdi razyýallahu taala anhu. Ol bir şerri ki Allah Tagala Kuranda beýan edipdir ki oňa Ýe'juj we Mäjuj diýerler ki bir ejibi-garyp kowmy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir ejibi-garyp owsafy oňa beýan edipdir ki ýeriň ýüzüne gelip fesat etjekler. Ol bir şerri ki ahadysda beýan bolupdyr oňa Deçjal diýip aýtýarlar ki ol Isa aleýhissalatu wessalamyň eli bilen ahyr zamanda küllen gatl boljak we onuň leşgerem musulmanlaryň inşallah taala eli bilen küllen gatly-garat bolupdy ýeriň ýüzünden näme etjek nitse nabut boljak. Isa aleýhissalatu wessalamyň hylgaty bir ajaýyp hylgatlardan. O näme diýip ki ol atasyz dünýä geldi. Ulamalar diýýär ki Allah Taala dört nöw hylgaty benesbeti ynsan haýky şu ýeriň ýüzünde ýaşap ýärle wujuda getiripdir. Dört form hylgat. Adam ata, Ademe evvel, biduni peder we mader. Atasyz, enesiz dünýä gelipdir. Hawa ne ene, Adam ata enesiz, atasyz dünýä gelipdir, Hawa ne ene, enesiz dünýä gelipdir. Başga adamlar kim ene sen-de şoň içinde bolýas, hem eneden hem atadan dünýä gelipdir. We Isa aleýhissalatu wessalam hä atasyz dünýä gelipdir. Enesi bar, emma atasy ýok. O hem şu taýdan ki, Isa aleýhissalatu wessalamyň hylgaty bir äjip hylgat bolansoň, mesihiler geçen zamanda-da, Pygamber sallallahu aleýhi wessellemden öwünçä we şu zamanda-da, çonki Isa aleýhissalam atasyz dünýä geldi, olary şeýle bir şübhe we şeýle bir pikir oklady ki, hoşy bir äjip bir hylgat, atasyz dünýä gelipdir, pes nauzubillah Hudaý saklasyn şu Allatagalaň ogly bolmaly. Halyň kimin Allah Tagala Kuranda bir äjip we sada suratda düşündirýär ki, Isa aleýhissalatu wessalamyň atasyz dünýä gelmekligi bu binesbeti ynsanyň gudratlaryna bir äjip, ynsanyň bir elinden geljek zat däl, adatda bir dogry bir äjibe-garyp zat. Emma ol Allah Tagalanyň hylgatynyň ýanynda bir äjibe-garyp zat däl. Hemçaniki Kuran aýtýar, näme diýýär? Inne mesele Isa indallahi kemeseli Adem. Ki bişek Isa aleýhissalamyň mysaly atasyz dünýä geldi. Allah Tagalanyň ýanynda ene Adam ataň mysaly. Adam atany Allah Tagala enesiz atasyz dünýä getirdi. Allah Tagala Isa aleýhissalamy näme etdi? Atasyz dünýä getirdi. Isa aleýhissalam mysaly eýni şu Adam ataň mysaly. Halakahu min turab summa kale lehu kun feyekun. Allah Tagala Adam atany palçykdan ýaratdy. Soňra bol diýdi, adam bol diýdi, jan girdi, adam boldy. Isa aleýhissalam-da näme etdi? Ýagny Hezreti Jibrail aleýhissalamyň wesilesi bilen O Hezreti Merýemi Bakyraň rahimine çüfledi. Allah Tagala bol diýdi, hop, ol hem boldy. Biz bi Allah Tagalaň gudratynda bir äjibe-garyp zat däl. We çon Allah Tagala şuny atasyz dünýä getirdi, bu delil bolmaýar ki, nauzubilla ol Hudaý Tagalaň ogly bolsun. Belki bu Hudaý Tagalanyň bir gudratynyň bir beýany ki, Allah Tagala her bir zada kadyr. Ta geljekde adamlar bir wagtda diýmesin ki, hemme adamlar eneden, atadan dünýä gelýär, biz nauzubilla Hudaý Tagalaň gudraty ýokmy ki, birini atasyz dünýä getirsin. Allatagala enesiz, atasyz hem dünýä getirýär, Adam atany getirişi ýaly, atasyz hem dünýä getirýär. We her bir halan suratynda Ýahluku mä ýeşä, ýef'alu mä ýeşä, halan işini etýär, halan zadyny näme etýär, Allatagala halk etýär. Hezreti Isa aleýhissalam pygambarlaryň nobatyna gezek galdy, ýagny bi tertibi pygamberi, ahyrky pygambardan awalky pygambar. Ýagny Isa aleýhissalam bilen biziň pygambarymyzyň arasynda hiç bir pygamber geçmäpdir. We Isa aleýhissalam gelipdir, fagada-fagat Ki, biziň pygambarymyzyň buşlugyndan çürim gelipdir diýseň boljak. Gowy beni Ysraýylyň hedaýatyndan çürimde gelipdir we olakan bir wezaýyfynyň birine şimişdik ki, özünden soňra bir geljek pygamber iba, şony buşluk bersin beni Ysraýyla. Hemçenaniki şu Kuranda gelýär ki, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Ve iz kâle ve iz kâle İsa ibn Meryeme ya beni İsraile inni resulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet-Tevra ve mubeşşiran bi rasulin men buşluk berýän halymda geldim bi rasulin bir pygamber bilen ki ye'ti gelýär min ba'dihi menden soňra ismuhu Ahmed oň ady Ahmed diýdi diýär. Biz Isa aleýhissalamyň bir ulakan wezipesiniň biri şumyşdyk ki, özünden soňra bir geljek pygamber bar, şony buşluk bermeden üçinem gelipdir. Ki o taýdan-da şunda bilmeklik gerek ki, biziň pygamberimiziň ady asmanda Ahmet we ýeriň ýüzünde näme? Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. We ejibi-garyp bir geň zady ki, biz musulmanlary täjjübe goýup bilýär, o-da şu ki, şi Injili ki şu günki gün mesihileriň arasynda bar we Injil diýip tanylýar, Şol Injil ba tamamy täriha, täfriha, ýa tährifat eke şonda bolupdyr. Ba tamamy tährifat ýene şu Injili Emruzide-de Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň näme etdiler şonda beşarat tapsaň bolýar. Hem çynareke şondan bir gysmatyny men size okyp bereýin. Injil diýip aýdylýan kitap şo bir kitap eke şu wagt şu meň elimde. Gysmeti Ýuhanna, ýagny dördlenji Injil mesihileriň ýanynda. Gysmeti Ponizde Jose biz şişiriminde. Isa aleýhissalam öz şägirtlerine hitap edip şeý diýýär, Emma men an tesellibahş ra ki ruhy paky Hudas be kömeki şuma hahym ferestad. U serçeşmeyi tamamy hagaýyk est. We ez terefi pederem amede derbareýi men heme çiz ra be şuma hahet goft. Siz şuny biliň ki, Ýehuda Nesaranyň dininde Allatagala mejazan peder diýip aýdylýarmyşdyr. Men näme gelipdi derbareýmen, meň hakymda hemme zady näme etjekdi size aýtjak diýipdi. Şoma niz derbareýmen ba tamamy merdum sohbet kunid çonki ez ibtida ba men budeýd. We ýene gytmet gysmeti bisi şi şomunda şeý diýip aýtýar ki, öz şagirtlerine hitap edip şuny aýtýar, Isa aleýhissalatu wessalam, Weli eknun nezdi kesi mirewem ki mera ferestad. Kimiň ýanyna gitjek? Allah Tagalanyň ýanyna. Indi şu öljek wagtlaryň ýakyny şu. Ýagny öljek wagty diýen Allah Tagalaň şony asmana göterjek wagtynyň bir ýakyn wagtlary şu. Weli eknun nezde kesi mirewem ki mera ferestad emma guýy hiç ýeke şuma alaga nedaret ki bedanet menzury men ezin reften ameden çist hatta täjjüp hem nemikunid der ewez gamgin we mehzunid weli der hakykat refteni men be nef'i şumast Isa aleýhissalam şeý diýýär ki meniň gitmekligim siziň peýdaňyza eý beni Israil o näme diýip çon eger nerewem an tesellibahş ki ruhy paky Hudas nezde şuma nehahet amet weli eger berewem u hahet amet men gitsem menden soňra bir tesellibahş bir ruhy paky Hudaý bar Bir pygamberi jedidi bar ki, men gitsem näme etjek diýdi, şol geljek diýdi. We ýene terekde aýtýar ki, Bisýar çizhaýy diger darem ki bigüýem, weli efsus ki hal nemitawanid bifehmid. Weli wekti ruhy paky huda ki serçeşmeyi tamamy rasti hast biaýed, tamamy hakykat ra be şuma aşkar hahat sagt. U ez aýende ba şuma ra bahaber hahat sagt. Ki şuny kim etdi? Fagada fagat Pygamber sallallahu aleýhi we sellem etdi. Ta ki kyýama kyýamat sellem nämäň boljak geljegini näme etdi? Aýdyp gitdi. U ez aýende şuma ra bahaber hahat sagt, u jelal-u buzurgi mera be şuma nişan hahat dad we ba inkar baisi izzet-i ihtiram-y men hahat şöd. Meň sylag-hormatymy artdyrjak diýip diýýär. Ýagny nauzubilla ýehudileňki ýalak gelip Pygamber sellem Isa aleyhisselam pygamber dädi diýmedi we mesihileňki ýalak nauzubilla Allatagalaň ogul-da diýmedi, belki näme diýdi kelimetullah diýdi, ruhullah diýdi, resulullah diýdi. Öz hakykat makamyny näme etdi Pygamber sellem şony hakykat bir aşkar edip aýtdy. Ozam şi Metalyby Injildeki Ruhy Paky Huda diýip aýdylýar, şi zabany Ibride, zabany Sirýanide be manaýy Farklit gelýär diýip. Farklidiň esli manasy be nam be manaýy Muhammed, Ham, Hamid, Ahmed, Mustafa we Mahmud bolýar diýip. Ki şular tamam näme biziň pygamberimiziň atlary şi. Ondan soňra-da taryhy gözläňde Ezra taryhy şi-de sabyt ki, geçen mesihile, ýagny guruny äwweli miladidäki mesihiliň-de etigatlary şimişdik ki, Isa aleýhissalatu wessalamdan soňra bir pygamber geljek diýip. Onuň şu taýdan taryhy agtaryp göreňde, şi belli bolýar ki, wagt be wagt adamlary gelip iddia ederlemiş ki, şo Ruhy Paky Hudaý ki Isa aleýhissalam Injilde aýtdy şo biz diýip aýdarlamyşdyk diýip. Hemçinany ki, garny dogrumy miladide sede haştady hepde şahsy binamy Montos gelip iddia etýär ki şol Ruhy Paky Hudaý ki Injilde gelipdir şol men diýip. O soňram belli boldy diýýär ki ýok o dämişdik. Soň o näme diýip oňa bir owsafy beýan bolupdyr ki şeýle şeýle bir işler etjek. Soňram bildiler diýýär ki ha ol Ruhy Paky Hudaň owsafy sypatlary küllen bir şahsda ýok diýip diýip. Küllen soňram ony tekzip etdiler diýýär Mesihi. We hemmesinden-de marufrak ol bir şahsy ki garny çarymy miladyda bir nakgaş bir mahir nakgaşy ki binamy Mani diýilýär. Şol iddia etdi diýýär ki, şu Ruhy Paky Hudaý ki, Isa aleýhissalatu wessalam Injilde aýtdy, şol men diýip aýtdy diýýär. Onuň wujuda gelen ýeri Irany Bastan, Irany Gadymda Ermenistan diýen ýurtda, Irany Gadymda Ermenistan diýen mekanda şol zamanyň mesihileriniň arasynda şol şu iddiany edip diýýär, göýäň galdy diýýär. We ejip bir eýni Isa aleýhissalatu wessalam kylyk özüne onki däne hawary, Bir muhlis ýoldaş özüne jüdägene intihap etdi diýe we 70 däne oskofy bardy diýe tamamy belady şerga adamlary iberipdi ýaňky oskoflaryny küllen mesihiýetiň tebşirinden çilimdi iberdi diýe we etdady diýe ki şu ruhy paky hudaýka aýdylýa men diýip aýtdy diýe emma soňram belli boldy diýe ki olam dämişdik oň nahaýaten eden işi şu boldy diýe ki bir kitaby çykardy bir ejibi gadyp kitap oň adyny erženk diýerler ki şu wagtda Kitaphana içinde şondan fagada-fagat bir nusga bar diýip. O meselem indi şu günki hem Injil bar, şo zaman hem Injil barmyşdyk. We şu bize belli ki, ol tährif eke şu günki gün şu Injilde görünýär, bemeratap ol bir zamanda şundan kän azanrakmyşdyr. Şoň garny çarym milady diýilýänler Pygamber sözüniň wujuda gelmeginden bir 150 ýyl, 170 ýyl öňçe. Ozam ola şoňki Injilde ýaňky Ruhy Paky Huda hakynda näme diýdi? O diýdi, Derbarýe men heme çiz ra kahat goft. Meň hakymda size hemme zady aýtjak diýipdi. Oşular gördi şi iddaýy nübüwwet eke şular etdiler. Şo Ruhy Paky Hudaý eken men diýip aýtdylar. Olar bir işi Isa aleýhissalatu wessalam hakynda etmediler diýip. Tamam hakykat ha be şuma aşkar haas zat. Bir eden işi bolmady. Az aýanda bahabar haas zat. Geljekde näme boljak muny hem edebilmediler diýe. Ony aýtan näme şuňa sebäp boldy diýe ki Hody mesihiliň özleri diýe küllen şu şahsy ki benam Mani ýa Montos gelip iddia etdiler ki şu Ruhy Paky Huda biz diýip aýtdy diýe küllen hody mesihiliň özi şony inkar etdi diýe. We şol şahs haýygatda biziň pygambermizden başga hiç kim däl şol. O näme diýip ki Isa aleýhissalama jelal-y buzurgi beren şol hakykat makamyny tanydan şol ta kyýama kyýamat çenli näme boljak näme geljek hemme zadyny aýdan bir biziň pygamberimiz başga hiç bir kim şeýle işi etmedi. We hakykatdan-da öz dinini jahany etdi ýagny bir azajyk wagtyň içinde. Ondan soňra Isa aleyhissalamyň öz enesiniň-de bir dünýä gelmekliginiň bir äjip bir dastany bar. Ol wagtyky Hanna dohtere Fakuza, Fakuzanyň gyzy Hazreti Imranyň zenanasy. Elbetde Imran Isa pygamber däl ki men Hazreti diýip aýdamda siz maňa Hazreti Imrany pygambermi ka diýýäňiz. Imranyň zenanasy Ol wagtyky doga etdi diýýär. Ki, Ýa Allah, eger Sen maňa ogul berseň, men şu öz oglumy Beýtulmukaddese küllem bir haleti rahybiýe edip-de, şoň hemişe hyzmatynda men goýjak diýipdi. Hemçenany keşi Kuranda gelýär ki, Iz kalet imraate Imran, Rabbi inni nezertu leke ma fi batni muharraran fetekabbel minni inneke entes semiul alim. Ýa Allah, men şony küllen azat Seň ýolunda goýjak, eger Sen maňa ogul berseň. Küllen şony Beýtul Makdysyň hyzmatynda men goýjak diýipdi. Emma Allah Tagalanyň kaza-u kadary şu boldy ki, ondan bir gyz wujuda geldi diýýär. We ejip, ol narahat boldy diýýär, Ýa Allah, men ogul hantamadym, maňa gyz berdiň. Allah Tagala oňa teselli berdi ki, sen bilmeýärsiň, bu gyzda näme makam we menzilet ýeke bar. Ondan Hezreti Merýem, aleýhissalatu wessalam, aleýhissalatu wessalam wujuda gelýär. We şo pyrynda näme etdi? Şonka şol owal nezr etdi, ony Beýtul Mukaddesiň külden näme etdi-de, hadyma aýlandyrdy diýdi. Wagty Hezreti Merýem Beýtul Mukaddesde bir haleti şu tada hytmetinde gezipdi, Beýtul Mukaddesiň içinde küllen ybadat we namaz zat bilen geçiripdi. Bir hody ulamaý ýahudylaryň arasynda şeýle bir bäs gidýär ki, hop şuň tekeffulyny kim boýun aljak, şuň serperestligini kim boýun aljak? Her kim ol o taýdanky hanawada Hezreti Merýem bir abrumend hanawada bolansoň, säý etýärdi ki, şoň tekeffuly, şonuň serperestligini özi boýun alsyn. Oňa bu taýdan olaň arasynda bir bähsi jedel düşdi diýýär ki, nahaýatan ýaňky ulamaýy mesihi ki, Hezreti Zekeriýa aleýhissalam şolaň arasynda ol pygamber arasynda nahaýatan şeýle boldy-da diýýär ki, näme diýeli, her kimiň Towrat ýazýan galamy bardy diýýär. Geleýli-le diýýär ki, şuny biz ruthana oklaýly, gürgene. Eger her kimiň galamy suwuň tersine ýüzse, şol diýdi diýýär, näme etsin, şonuň serperestligini diýdi, boýun alsyn diýdi. We nahaýatdan Hezreti Zekeriýa aleýhissalatu wessalamyň galamy eýni şol aýdylyşy ýalak suwuň tersine ýüzdi we tekeffuly Hezreti Merýem aleýhissalatu wessalam kim aldy diýýär? Hezreti Zekeriýa aldy diýýär. Wagtyky Hezreti Zekeriýa aleýhissalatu wessalam öz Hezreti Merýemiň ybadathanasyna girerdi, otagyna girerdi, bir äjibe-garyp zat görerdi diýýär ki, hemişe bir miwe taýýar. Hemişe bir miwe bar şuň ýanynda. Halyňki Hezreti Zekerýa gelipdi şuňa miwe getirmeli. O-da miweýki gaýry fesil özde. Ýagny engur ýok wagty engur bar, alma ýok wagty alma bar, injir ýok wagty injir bar. O hem şonda. Kullama dehala aleýha Zekeriyel mihrabe wejede indeha rizka bir ryzky tapardy diýýär, täjjüp etdi diýýär. Kale ýa Merýemu ennâ leki hâzâ? Şu saňa nirden gelýär diýdi diýýär. Şu men-ä saňa getiremok, şu nirden gelýär diýdi diýýär. Kale huwe min indillah bi Allaň tarapyndan maňa gelýär diýdi diýýär. Ha? Kale huwe min indillah Allah Taala innallaha yerzuku men yeşâ'u bi gaýri hisab Allah Taala eger islese bidune sebep bir bir bihesap diýdi näme etýär? Allah Taala ryzk berýär diýdi. Ozam şu taýda Hezreti Zekeriýa aleyhisselam ki bir ýaşuly pygambar, zenany hem ýaşuly, ozam şu wagta çenli näme bolupdyr? Oglany bolmapdyr diýýär. Oňam kellesine şu düşdi diýýär, ýüregine düşdi diýýär ki, şol Alla ýeke, ol owal hem Allaň gudratyna ýakyny bar. Emma şony hop alym esbap bul hem garrypdyr, Hezreti Zekerýaň özi. Zenanysy hem garrypdyr. Indi bir oglan bolar diýen hatymasy ýokmuşdyk. Wagty Hezreti Merýemiň gelýän mojize bir keramatyny görýär. Ýa-da ýüregine düşüş diýýär ki, Alla ýeke şuňa şuny şypa beripdi, bidune esbap. Menem doga etsem diýipdi, Allatagala maňam ogul berer diýipdi. Ke hunalike daa Zekeriýa Rabbe. Hä, şo taýda hezreti Zekeriýa doga etdi diýýär, Rabbi hebli min ledunke zurriýeten taýýibe. Hä, maňa bir pakize ýa Alla bir ogul ber diýipdi. Ke Allatagala şonuň dogasyny kabul etdi, näme etdi diýýär, hezreti Ýahýa aleýhissalamy Allatagala Zekeriýa aleýhissalama diýýär, ogul diýip berdi diýýär. O hem hezreti Ýahýa aleýhissalatu gelmekligi-de haýgatyndan bir mukaddemeý Isa aleýhissalatu gelmekligine. Ýagny hezreti Ýahýa bilen hezreti Isa aleýhissalam ahyrragynda hemesr bolýar şularyň ikisi. We hezreti Ýahýa gelenden soňra-da özünden soňra bir pygambar geljekligini näme etýär? Buşluk berip gezdi diýýär. Hem çynanken Kuranda gelýär ki, Ennallaha ýubeşşiruke Eý, Zekeriýa aleýhissalam, bişek ki, Allatagala seni buşluk berýär, bi Ýahýa, Ýahýa diýen oglanyň ady bilen, hä, bir Ýahýa diýen saňa buşluk berýär, o Ýahýaýy ki, näme, musaddikan bi kelime, bir Allatagalaň tarapyndan bir kelimeý geljek, şony tesdik etýär. Kelime diýip kime diýilýär? Bir tefsirde şol kelimeden maksat Isa aleýhissalatu wessalam. O näme diýip Hezreti Isa kelimetullah diýilýär? Hezreti Isa aleýhissalama şundan üçin Kelimetullah diýýär ki, Allatagalaň kun diýen kelemesi bilen bolupdyr. Ýagny aleme esbapdan çykyp Allatagala fakat bol diýipdir, ol hem bolupdyr. Şol Kelimetullah bilen bolansoň Isa aleýhissalatu wessalama näme diýilýär? Kelimetullah diýildi diýip. Oňam ol wagtyky Hezreti Merýem aleýhissalatu wessalam göwreli bolýar. We öz göwreliginden-de utanyp, Şondan bakyr emişdik. Adamsy ýok. Utanyp bir kenara çekilýä. Zat etýä. Oň kyssasyny siz musulmanlar hemle oň gowy bilýändir. Hem çynanki öňräk şoň hakynda bir filmide bejerip berdi. Ondan sonraki Hezreti Isa aleyhisselam dünýä gelýä. Ony getirýä öz gowumynyň ýanyna. Otada ol ýehudiler oňa tohmet urýarlar ki, eý Merýem sen bir pakize heleý. Sen bir pakize gyz. Hanybadaň-da bir gawy. Sen näpurun bolup beýle bir töhmetli zady sen getirdiň. Oşotada Hezreti Isa aleýhissalam Allah Tagalanyň emri bilen kepleýärde aýtýar ki, Kale inni Abdullah, men Allah Tagalanyň bendesi. Ätäniyel kitabe we jealeni nebiyye, maňa kitap hem berdi Allah Tagala we meni pygamberem aýlandyrdy. We jealni we ätäniyel kitabe we jealeni nebiyye, Hä, meni pygamberem aýlandyrdy, maňa kitabam berdi. We awsani bis-salati wez-zekati ma dumtu hayya, menem hukm etdi maňa Allah Tagala, baýynki men pygamberdim, ta zamanyki men diri bolsam, näme edeýin, namazam okaýaýyn, zekatymam men bereýin diýdi. Ýa türkmenleň arasynda aýdylýar-a, ýüregiň dogry bolsa namaz okymak gerekýär diýmedi Allah Tagala Isa aleyhissalam. Sen meniň pygamberim, emma saňa hukm şi, ki sen ta zamanyki sen diri, baýat Allah Tagalaň şu namaz diýen hukmyny näme etmeli, bitirip gezmeli diýdi. Hemçinaniki Hezreti Isaň hylgaty bir ajaýyp hylgatdan, onuň wezi hemille bir başdaky adamlar ýalak däldi diýýär. Wezi hemle küllem bir üç aýdy diýýär. Bir azajyk wagtyň içinde. Şähri Nasyry şo zamandaky atdaky ýagny Beýtul Mukaddesiň atly şäherleriniň bir adynda Nasyry diýen şäherde wujuda geldi diýýär. Ajyp bir owsafy bar öz hakynda ki, Äwwel hylgatyndan Resulullahdy diýýär. Dünýä geldi, pygamber bolup dünýä geldi diýýär. Ta üç ýaş ila alty ýaşa çenli enesiniň ýanynda otyrdy diýýär. Hiç ýere gitmezdi diýýär. Başga oglanlar ýalak oýnap bir zat edip durmardy diýýär. Oglanjyklar gelip aýdardylar diýýär ki, Isa, gel biz oýnaýly. Isa, Isa ýagny näme? Isa bimana nejat dähendi. Aşa adynyň manysynyň özi. Ki Beni Israýylyň kowmuny şol günah-u ma'syýeti ki şolar şol wagt mubtila bolupdyr, gelipdir şondan näme nejat bermeklige. Hezreti Isa gelip oglanjyklar aýdardy diýýär, üç ýaşynda alty ýaşyndaky oglan, ki Isa gel biz oýnaýly, oýnamana gideýli. Onda diýip aýdardy diýýär ki, biz oýundan çynym halk bolamzak. Bir uly bir gün bar öwde. Bir hesaby bar, bir kitaby bar. Heýf dämi şu bir azajyk omry, bir gara oglan şeý diýýär. Biz oýundan çynym halk bolamzak diýýär. Heýf dämi ki şu bir azajyk omry gelipdi diýipdi, oýnuň yzyna halka bir geçireýli, heýfe meýil edeýli diýipdi. Bir hesaby bar, kitap bar, ertir kyýamatyn Allah talak diýipdi. Hesap bermeli diýipdi, oýnamana başga oglanlar bilen hiç wagtda gitmezdi diýýär. 30 ýyl tähte tägypdy diýýär pygamber Hezreti Isa. Tamam ýehudileriň tarapyndan hä, hemişe tähte tägyp bolardy diýýär. Ýehudiler külen Hezreti Isany be unwany pygamber kabul etmediler diýýär. Şo zamanyň ýehudileri. Bir toparda näme etdiler? Hezreti Isa aleyhisselamyň yzyna düşüpdi-de, külen şoňa murid bolupdy, şoňa iman getirip gezdi diýýär. Bir teşekkül guruhysy bir edahy bir zat ýokdy diýýär. Belki wagt käwagt bolardy diýýär, ýanynda ýüz nefer bolardy. Käwagt bolardy, ýanynda 50 nefer bolardy. Käwagt bolardy ýanynda 20 nefer, käwagt bolardy ýanynda 2 nefer, käwagtam täk-tenha özi näme etdi diýýär, beýläk-şeýläk gitdi näme, diniň tebligini ederdi diýýär. Beýtul Makadasa barardy, Şama barardy diýýär, şo zamanlarda. Nasyra barardy, adamlar näme ederdi diýýär? Şefa bererdi diýýär. Ol Hudaý Tagalaň şoň beren gudraty bilen mojize kökederdi diýýär adamlara. Äjip bir mojizeleriniň biri näme ederdi diýýär? Kury maderzat, ol adam ilki dünýä gelende kör dünýä gelipdir. Elini goýardy diýýär. Elini çekerdi, Allah Tagalaň emrine şefa tapardy diýýär. Al, pisi diýip bir däne dert bar ki, gümana galyp türkmenleň arasynda şu salek diýip bir derdi bar ki, adamyň eti çüýrüýär. Şeýle etini soram özi-de goparsa bolýar, küllem bihes bolýar. Şol ýalak dertli adamlary gelerdi diýýär, Hezreti Isa aleyhisselam elini şeýle çekerdi diýýär, öňküsi ýalak diýýär, sehiý salam bolardy diýýär. Bu adamlar şu gudraty görüp, gudraty Hudadadyny görüp, iman getirerdiler diýýär. Ölini direlderdi diýýär. Allah Tagalaň emri bilen. Ölini direlderdi diýýär. Indi direlmeklik bu form dälmişdir ki, gelip direltde ýaşasyn. Ýok, Allah Tagalaň emrine direlerdi diýýär. Men falany diýip aýdardy diýýär, o ýamaşadan ölerdi diýýär. Mujesseme bejererdi diýýär. Guşuň mujessemejigini bejererdi diýýär. A şoňa Allah Tagalaň emri bilen çüflärdi diýýär. Uçup giderdi diýýär jan girip. Ta gözüň ýetýän ýerine çenli uçup giderdi diýýär. Ondan soňram şeýle gaçarkam ölerdi diýýär. Adamlar baryp görerdi diýýär, görerdi diýýär ki bu näme, guş näme, ştady ölüp ýatyr diýýär. Diriltdi bu form dämi şikamana küllen guş bolup gelsin. Hemçenanin keşini Kuran ejip edip aýtýar, Ve iz tehluku minet-tini ol wagtyka Isa sen halk etýärdiň, bejerýärdiň minet-tini palçykdan keheýetit-taýri guşuň heýetinde, hä, bi-izni, o nä näme, nä form bejermeklik ki men saňa şony bejer diýip aýtdym. Guşuň häkisini bejermeklik we bihuda däl. Belki meni Allah saňa aýtdym ki şonuň heýetini bejer, fetenfuhu fiha fetekunu taýran biizni, sen şoňa çüflärdiň, olam näme ederdi, guş bolardy diýýär. Emma näbarym, biizni, meniň hökümim bilen diýýär Allah Tagala. Meniň ejazam bilen, meniň dessurym bilen sen şony ederdiň, Allahyň izni bilen şol näme bolardy, guş bolardy. We tubrihul ekmehe wel ebrese, sen gawwalardyň kur, gawwaldardyň kury maderzady, Wal abrasa abrasy ýaňky salak ýalak ýa şoňa meňzeş dertleri gawgaldardyň näparym bi izni meniň iznim bilen. Özüňde bir şeýle bir judagana gudrat ýok. We iz tuhrijul mewtä bi izni ol wagt ike näme ederdiň ölüleri hä direlderdiň çykarardyň gabyrdan o-da näparym o-da bi izni o-da meniň hökümim bilen. Şuny Kuran äjip suratda bir beýan edipdir biz musulmanlar. Hezreti Isa aleyhisselam öz tebligatyny edama berdi. O tarapdan döwleti Rum Bezafy ulemaýy ýahud säý ederdiler, Hezreti Isa aleýhissalamy öldürjek bolardylar. Şon olar şoň pygamberligini kabul etmezdiler. Olarda bir magamy ryýasaty bardy ki olar şondan düşmejek bolardylar. Döwleti Rumda hop, näme aksariýet ýehudy bolansoň şolara tabygdy. Pul zatly ýehudylar bolsa şolara tabygdy. Säý ederdi, näme ederdi şu ýehudylaň ulamalaň dilini hä el öz eline getiripde şolar hamana küllen menfeetini özünden çün jelp etjek bolardy. Kän säý ederdiler diýýär kişi Hezreti Isa aleyhissalamy öldürjek bolup, bir zerer ýetirjek bolup, teleke-teleke adamlary, bir höwri jeňçu, mahyr, aňrybaş şerur adamlary ibererdiler diýýär. Emma ol wagty kişi Hezreti Isa aleyhissalamyň gyýafatyny görerdiler. Ol nurany gyýafany görerdiler. Saçlary şytak düşüp dur, bir äjip bir heýkellik äjibi-garyp nurany Allatagalaň pygamberini görerdiler, munkalep bolardy diýýär. Ýa toba ederdi, iman getirerdi diýýär, ýa zerer ýetirip bilmän ýa öňünden näme ederdi diýýär, sawulardy diýýär. Ozan wagty Hezreti Isa aleýhisselam aňlady diýýär ki, ýehudiler şuňa zerer ýetirjek bolýar, döwleti Rum şuňa zerer ýetirjek bolýar, bir güruhy tebligi şo zamanyň adamlaryndan teşkil bermekliginiň pikirine düşdi diýýär. Felemmâ ahasse Isa minhumul kufr Ol wagty ki Isa aleýhisselam aňlady ýehudilerden kufry ki, şular maňa kafir bolugry, şular meni öldürjek bolýarlar, kâle men ensari ilallah diýdi. Kim maňa Allatagalaň ýolunda nusrat berjek diýipdi. Bir jamaty teşkil bermekligiň ugruna çykdy diýdi. Kalel hawariýune nahnu ensarullah, Hawariler aýtdylar ki, biz Allah Tagalaň nusrat berujisi, biz Allah Tagalaň dinine kömek bermeklige hazyr diýdi. Amennâ billah weşhed bi ennenâ muslimun, Iman getirdik biz Allah Tagala we Isa sen şaýat bol ki biz diýdi musulman diýdi. Biz teslim Allah Tagalaň hokmuna diýdi. We hemçinani ki Hezreti Isa aleyhisselam gowmy Beni Israiliň içinden Bir jamaty özüne teşkil beripdir, olaň adyna Ensarullah lakap goýupdyr Kuran, Hawari diýip lakap goýupdyr. Şu forumda meni seni musulmana-da Allatagalanyň hitaby şu ki biz hemişe Ensarullah bolaýly, diniň kömekçisi bolaýly. Ola Kuran näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar, heleý erkek fark etmeýär. Kunu ensarallah, ha? Allatagalanyň kömekçisi boluň diýýär. Her kim her ýagdaýda ba. Her kimde her istedady ba, şo bilen baýat diniň kömekçisi bolmaly. Hä. Mally maly bilen, bi şertiki halal mal bolsun. Mally maly bilen, ylmy ylmyly bilen, dilewarrak dili bilen. Her kim her bir heýsiýede, her bir şogly, her bir mekany, her bir semetde gezip beren bolsa, şol imanly adamlaryň wezipesi şiki näme? Allatagalanyň kömekçisi bolsun. Ýa eýýuhellezine âmenû, eý iman getiren adamlar, kûnû ensarallah, Allah Tagalanyň kömekçisi boluň, kemâ kâle Îsâ ibnu Merýeme lil hawâriýýin, hemçinaniki Îsâ Merýemiň ogly aýtdy hawarilere, Men ensâri ilallah, kim meni Allaň ýolunda kömek berjek diýdi diýip. Îsâ aleyhisselam hawarilere hitap etdi. Kalû nahnu ensarullah, hawariler diýdi, biz Allaň kömekçisi diýdi. Biz Allaň dininiň kömekçisi diýýär. We nahaýatyn Allah Tagala olary çünki diniň kömekçisi boldular, Kuranda olaň lakamy bename Ensarullah we Hawari diýip näme etdi? Ýat etdi diýýär. Onuň şo taýdan bizem gerek inşallah Tagala her wagty her zamanda diniň kömekçisi bolaýly. Elden gelýän işe näme diýeli? Gaýra durmaýly. Taryhlardan-da şuparym belli bolýar ki, Hezreti Isa aleýhissalam Eflatun-y Ýunany bilen hemesirmişdik diýip. O Eflatun Ýunany ki siz ony özüňiz taryhy kitaplarda eşidýändirsiňiz. Okaýandyrsyňyz. Eflatuna bir gün Hezreti Isa aleýhissalam dawet berdi diýýär ki, Eý Eflatun gel sen Allaha iman getir we men şonuň pygamberi, maňa-da iman getir ki men şonuň pygamberi diýip diýýär. Eflatun çünki alymdy, öz nowunda felsefä ökdedi, kän riýazatlary, riýazaty nefsi çekipdi. Ony şol ryýazaty nefsi we şol öz barja bilýän zady alady, aldady diýýär. Nahnu kawmun muhtedun, la hajete bina ila men ýehdina. Biz bir hedaýat tapan kowum diýdi. Biz dogry ýoly tapdyk diýdi. Biz hiç kime ehtiýajymyz ýok, bizi hedaýat etsin diýdi. Nauzubilla. We şo taýdan küllen näme, Hezreti Isa aleyhisselam kabul etmändir dünýeden küllen ahyrda nauzubilla kafir geçdi. Şu suratda Beni Israiliň arasynda tebligat edama tapýar. Hezreti Isa aleyhisselam öz hawarileri bilen Dine zähmet çekmän durýarlar. Porum-porum. Döwleti ýahud indi näme etjegini bilenak. Indi bu bir jamaat-y boldy. Awal bir özi öldürjek bolýardyk, başarman ýadyk. Indi bir jamaat boldy bi. Muny nähorm öldüreris. Ta nahaýatyn ýahudile döwlet Rumyň kömegi bilen bir nakşa edökle diýýär. Taryhda gelşine görä we tefsirlerde şu forum gelýär ki, Hezreti Isa aleýhissalamyň bir şagirdi barmyş benamy Ýahuda ki nahaýatyn şol Hezreti Isa aleýhissalama hyýanat etdi diýýär. Ýahuda geldi, döwleti Ruma we ulemaýy ýahuda söz berdi ki, men size kömek bereýin şony öldürmeklige diýdi. O hem gelip habar berdi diýýär ki, Isa aleyhisselam falan ýerde falanyň öýünde şu wagt diýdi. Tamam leşgerler tejhizat bilen geldi diýýär. Öýi küllen muhasyra etdiler diýýär. Muhasyra etdi diýýär. O hem Ýahuda diýdi diýýär, siz şu taýda duruň diýdi diýýär. Men içerik gireýin, bir bahana bilen, indi şägirtleri bar ýanynda, Hezreti Isanyň özi-de bar, bir bahana bilen diýdi diýýär, men ýeke-ýekeden şolary çykaraýyn diýdi diýýär. Emma siz şuny biliň diýdi ki, ahyry nefer eken men şony çykarjak, Isanyň özi diýdi, çykdymy diýdi, eglemenjek bagyrt-bugyrt şu taýda bassaň öldürin diýdi. Bolýa diýdi. Emma ol nämeden habar bar ki, Allatagala onuň hafyzy, Allatagala onuň malyky. Ol Allatagalanyň gudratyny nadide görüpdir, pygamberi öldürjek diýip barýar. Ta ki içerik girdi diýýär. Ol Ýahudany hemme kişi tanaýarlar, gapyny kakdy kim, falany, onuň hyýanat etjegini hiç kim bilenok. Içerik girdi diýýär. Hemme kiş gögüň gözläp dur diýýär şägirtleriň hemmesi. Asman, ýagny sakfy hana açylypdyr we şondan göge bir zat çykyp giden ýaly. Indi muň habary ýok. Hezreti Isa aleýhissalam Allatagala şondan näme göge çekipdir diýýär. Öz ýanyna. Inşallah oňam wakasyny inşallah gowy suratda beýan eder. Hemmesi aňalyp dur, Ýahuda-da aňalyp dur, näme bolanyny bilenok. Hemmesinden beter-de Ýahuda aňaldy, çünki birleki bilen gözi bilen gördüler diýýär. Hezreti Isa aleýhissalam ýaňda näme Injilde aýtdy ki men gitjek diýdi diýýär. Hä, men gitjek, men gidenden soňra ýaňaşan bir pygamber geljek diýip, owal öz öňünden näme etdi, şondan külem bir mukaddemeçini et, olara aýtdy diýýär. Oňam şondan ýeke-ýekeden şägirtler çykman durdy diýýär özleri. Ýahuda ýene aňňalyp dur. Näpurun bolduka, näce bolduka? Ýeke-ýekeden çykdylar diýýär, ta ki dawazzamin nefer hut şu Ýahudanyň özi boldy diýýär. We Allah Tagala şonuň suratyny bedel etdi diýýär Isa aleýhissalam suratyna. Ýagny şoň ýüzi-gözi eýni Isa aleýhissalamyň ýüzi-gözi ýalak boldy diýýär. Ta ki on ikilenji nefer çykdy, tamamy Ýahudanyň serbazy, ýaňky serbaz, Rumyň serbazlary-da daş ýoluna amada, on ikilenji nefer sanap durdylar, ta çykdy diýýär, şu ta tutakam näme etdiler diýýär, muny öldürdiler diýýär. Emma öldürilenden soňra bir zat bular bite şeke goýdy diýýär. Şeke düşen zatlar şu, bir-ä şuki, şuň ýüzi Isa aleýhissalama meňzeş. Emma emmany meňzeş däl diýdi diýýär. Mundan beter şeke goýan zat näme boldy diýýär. Hop, eger biz şu öldürenimiz Isa bolsa diýdi diýýär, hop hany Ýahuda diýdi. Eger şu Ýahuda bolsa diýdi, hany Isa diýdi diýýär. Şeke galdy diýýär. Indi şu Kuran şu wakany Ejip suratynda aýtýar. Ke nauzubilla bular näme diýýärler Hezreti Isa aleyhisselam selibe çekildi diýip aýtýar. Emma Kuran küllenç ýalan diýip aýtýar. Kurany okyp bereli. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim we kawlihim ýehudileň bir ýalan kepleriniň birişiki, ähli kitabyň ýalan kepleriniň birişiki, Inna katalnal mesiha Isa ibne Merýem ki biz Isa, Merýemiň ogluny öldürdik diýip aýtýar. Şu küllen ýalan diýip aýtýar. Resulallah Allah Tagalanyň resulyny öldürdik diýip aýtýar. We ma kataluhu şony öldüren akla dem, we ma salabuhu şony selibe-de çeken akla. Welakin şubbiha lehum muştebih boldy diýýär. Muştebeh boluşyny bilmediler. Aý şu Isany, hop, eger şu Isa bolsa hany Ýahuda? Haý şu Ýahuda bolsa Isa aleýhissalam nirde diýdi diýýär. Külle muştebeh boldy diýýär bular diýýär. Welakin şubbihe lehum we innellezine ihtelefu fihi lefi şekkin min bişek ol adamlar ki şuň hakynda ihtilaf etdiler ki aý Isa aleýhissalam öldümi ýa ölmedimi? Şoň hakynda bir şekde diýişdiler diýýär. Ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'az-zan. Munuň hakynda olara hiç bir ilmi ýok. Meger bir gümanyň yzyna düşýärler. Hä? Wa ma kataluhu ýakina, ýakynan şony öldüren hakka diýýär Hudaý Tagala. Kulen ýakynan Allah şony näme öldüren hakka diýýär. Öňçäge aýtdy, Wa ma kataluhu wa ma salabuhu. Öldüren hakka diýip selibe-de çeken hakly. Ýer ýüzünde Hudaý Tagala täkit edip aýtýan näme? Wa ma kataluhu ýakina, ýakynan şony öldüren hakly. Pes näme boldy? Bel rafa'ahullahu ileý, belki Allah Tagala göterdi şony özünden ýaňa. Wa kanallahu azizan hakima. We bişek Allah Tagala aziz, galyp, hakim her bir zady hikmetiň ýüzünden etýär diýdi. Wagtyky Isa aleýhissalam dünýeden gaýtdy. Mesihiler ta 250 ýyla çenli şol jaddy syraty mustakyme towhidi pygamberanda gadam zendiler. Ýeni ta 250 ýyla çenli Mesihiýet ol towhideki pygamberler şo bilen geldiler. Şol jaddyda diýdi gam zendiler. Bir ol bir suratda ki bulaň arasynda bir Akyda halaf halaf bir Allah Tagalanyň pygamberleriň aýdan halafyna bir akydalaryna küllen jary bolmapdy diýýär. Emma ol wagt ki Konstantin Rumy ol awal Rumyň patyşasy awalla ki küllen bir elahaýa batyla etigatlar bar hut ýunanylaryň özi. Ol wagt ki mesihi boldy diýýär. Ol näme etdi diýýär säý etdi diýýär ki Rumyň gadym ýunany bassanyň akaýdy batylysyny ki Köp zatlary sypata uluhyýet berýärler, şo bilen mesihiýeti bir hatda goýjak boldy diýýär. Ýagny ikisiniň arasyny tetbik berjek boldy diýýär. Hemçenaniki biziň aramyzda şu bir seri adamlar bar ki, telfik beýni mezahip diýilýär-de. Hanefi mezhepden bir zada görä amal etjek bolýar. Şafeýiden görä bir zada görä amal etjek bolýar. Islän zadyny Malikiden aljak bolýar. Ol bir zadyny islän zadyny Hanbeliden aljak bolýar. Muňa, ýagny bir mezhebe paýbent bolmaýar gelýär biri. Muňa näme diýilýär? Telfik beýni mezahip. Haýsy mezhepden halan zadyny almaly. We telfik beýni mezahip külli näme bir batyl zat. O näme diýip? Şon Allatagala şeriaty iberipdir, ynsanyň nebsiniň terbiýe tapmalygyndan çürim-de. O wagty gelýär, men musulman diýeýin, men ýöne sada musulman diýip, geregimi hanefi mezhepden, ol bir meseläni şafiý mezhepden, ol bir meseläni hanefi mezhepden aljak, maliki mezhepden aljak bolsam, muňa Hudaperesti diýilmeýär, belki nebsperesti diýilýär. Belki gerek ki her kim bir mezhebe görä amal etsin. Ýogsam telfik bolýar aralarynda we nihaýatda nebsiň ugruna düşmek bolýar. O nädip? Sen her bir mezhepden öz nebsiň söýýän zadyny aljak bolýar. We nihaýatdan bu bir ulakan bir gümrahyk bir Hudaý saklasyn bir ýol bolýar. Onsoň şondan ýaňky Konstantiniň gürrüňi. Konstantin säý etdi ki, Ruma bassanyň akaýdy batyl bilen mesihiýetiň aryny üýşürjek boldy diýýär. Oň maksady dinem däldi diýýär. Maksady dinem däldi. Belki maksady näme öz hökümetidi. Hop bir tarapdan mesihiler bir uly jamaatdy şo wagt. Säý etdi ki, olary özüne tabyk aýlandyrsyn. O tarapdan-da näme öz milletini razy etsin. Säý etdi şu ikisiniň arasyny näme etdi diýýär. Tetbik berip tökülen hökümet etsin diýýär. O nahaýatan şu günki gün biziň aramyzda görünýär ki. Hop, şo zamanda Injil känmişdik. Külden şu wagt dört däne Injil galypdy biziň aramyzda. Injili Metta, Merkos, Luka, Ýuhanna diýilýär. Şo zamanda Injil beter känmişdik. Hemşenan keşin Izharul Hak Allame Kirani rahmetullahi aleýh Izharul Hak diýen kitabynda külden şulary sanaýar şulary. O näme diýip şu dört däne bolup galypdyr şu wagt. O galan Injile näme bolupdyr diýip. Şo zamanda hut mesihileriň arasynda kän-kän yhtylaflar düşdi diýýär. Her, hop, her gaýsy öz agydasyny beýan etýärdi diýýär. Oňam Konstantin ke wagty ki Geýseri Ruma intihap bolupdy, patyşa boldy diýýär. Gelip diýýär bir hile saldy diýýär ara. Näme etdi diýýär, geldi, hem tamam oturyşly diýýär, çagyrdy diýýär tamam mezahipleri. Tamam injilbi adamlary çagyrdy diýýär, tamam yhtilafy adamlary çagyrdy diýýär. Oturyşdy gürrüň etdi diýýär, hiç kim biriniňkä düşünmedi, biri galyp bolubilmedi diýýär. Onda bir zat eýledi diýýär. Ýahudi ulamalary-da bar içinde. Konstantin bilen ýahudi ulamalary ikisi-de bir hatda. Gelip näme etdi diýýär, bir zat eýli, näme diýeli, onda kilisäň agzyny gije, owal Injilden hemmesini şu miziň üstünde goýaýly diýdi. Gije kilisäň agzynda baglaýly, ert, agşam doga edeýli, ýa Allah şu Injilden haýsy bäri hak bolsa, şony sen miziň üstünde goý, galan näme diýip diýýär, miziň üstünden düşsün diýdi, ikülen ýykylsyn etek düşsün diýip diýýär. Oňam nihaýetinde şol işi etdiler diýýär, ertir gelenlerine Gördüler diýýärkä şu dört däne Injil miziň üstünde dur. Emma şu arada bir soralman galan zat bar. O-da şu ki, hop şu açar kim geldi demişdir ahyryn. Hany şu açar kim geldi demişdir ki şu dört däne galypdyr ahyryn. Açar belli ki şol Konstantinow şol Rumy ýaňky ulama ýehudyň elinde demişdikler. Wel döwleti ýehud ulama ýehud hem çynary ki awwaldan hem mesihiýetiň duşmanyny hany şu hem çynary ki awwaldan hem duşman mesihiýetiň duşmanyny şol bir hile bilen şul dini hanife mesihiýeti Ki öz nowunda şol wagt Hanifdi, küllen näme etdi gelip butperestçi bilen küllen nauzubilla garyşdyrdy diýe. Hem çynan eken inşallah indikisi renawarda ki näporm çke mesihiýeti emruzi bilen butperestiniň arasynda irtibatyny inşallah indiki jelesede ony inşallah açyklap düşündireris. We şu suratda take mesihiler şu ýagdaýlarda gezip ýärdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mebus boldy. We olary näme etdi? Towhide garşyn çagyrdy. Mesihileň ol wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wujuda geldi ýa gelmezden öňçä näçe däne agydalary bardy? Hemmesi bir agyda däldi. Bir agydalarynyň biri şudy ki, Nauzubillah, Isa aleyhisselam Allah Taalanyň özi diýip aýdarlar diýýär. Hezreti Isa Alla diýip aýdarlar diýýär. O Kuran şuny açyklap aýtýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Lekad keferellezine kalu bişek kafir boldular ol bir adamlar ki, aýtdylar, Innallaha huwel mesihu ibnu Merýem, bişek Allah Taala nauzubillah şol Isa piser Merýem diýdiler diýýär. Allah şolara kafir diýip aýtýar. We kalel mesihu aýtdy Isa aleýhissalatu wessalam, Ýa beni Israil, eý beni Israil, u'budullaha Rabbi we Rabbakum, siz Allany ybadat ediň, ol Allah meniňem Rabbym, Siziňem Rabbyňyz, beýle däl ki, men Alla bolaýyn, siz meniň bendäňiz boluň. Menem Allaň bendesi, sizem Allaň bendesi, siz Allany ybadat ediň diýdi diýýär. Ondan soňra munam aýtdy diýýär ki, Innehu men ýüşrik billah, şan şeýle ki, men ýüşrik billah, her kimiki Alla Tagala şirk getirse, fekad harramallahu aleýhil jenne, bişek Alla Tagala şoňa jenneti haram etdi diýdi diýýär. Siz Alla Tagala şirk getirýärsiňiz, gelýärsiňiz Alla Tagalaň ogly bar diýip aýtýarsyňyz. Nauzubilla, ýa meni Allah Tagalaň ýanynda deňeltýärsiňiz. Şirk diýýänleri näme? Şirk diýýänleri Allah Tagalanyň zatyna we syfaty hasasyna we ybadatyna birini şerik etmeklik nauzubilla. Siziň bu etýäniňiz Allah Tagala şirk diýip diýýär. We her kimiki Allah Tagala şirk getirse, ony Allah Tagala jenneti küllen haram etdi. Onuň jaýam ot, we ma liz-zalimine min nasir. Ol müşriklere hiç bir Allah tarapyndan kömekçem boljak däl. Hergiz olar jähennemden çykjak däler diýip diýýär. We ýene bir akydalary, Nauzubilla, olar diýdiler diýýär ki, Isa aleýhissalatu Allah Tagalaň ogly diýip aýtdylar diýýär. We kaletil ýehudu Uzeýrun ibnullah. Ýehudiler diýdiler ki, Uzeýr aleýhissalatu Allah Tagalanyň ogly. We kaletin nasara Isa ibnullah. We kaletin nasara al-Mesih ibnullah. Mesihiler näme diýdi? Al-Mesih ki Isa aleýhissalam bolsun, şol Allah Tagalaň ogly diýdi. Allah irada diýýär, näme diýýär? Zalike kawluhum bi afwahihim, şu aýtýan kepleri ki Allah Tagalaň ogly, şu bir zady ki öz dilleri bilen aýtýar. Dil özüniňki aýdyp dur-da. Halinki, beýle bir zadyň hakykaty ýok. Yudahiune kawlellezine keferu min kabl, bulardan owal geçen kafirler bar, şu aýtýan kepleri şolar bilen muşabehet etýär şulaň diýýär Hudaý Tagala. Muşabeh etýärler öz keplerini, olardan owal geçen kafirler bar. Hemçeler eken şu wagt bar ahim ýaňky ýehudi, ýaňky Hindustanyň-da butperestlerini görseň, bir kitaplary agtaryp görseň, şolar hem öz mabutlaryna Nauzubilla Hudaý Tagalaň ogly diýip aýtýarlar. Ýagny mesihiýet näme edipdir şo zamanda? Munheref bolup bir başga bir kafir batyl akydalary şolar bilen näme etdiler özlerini muşabet etdirler diýýär. Ýuzahiune kawlellezine keferu min kabl Muşabe etýärler öz keplerini owal olardan geçen kafirlerden ki owal geçipdi. Katelehumullah Allah lanet etsin şulary ennâ ýufekûn Bu ikilenji akydalar boldy. Owalky akydalar näme boldy? Nauzubilla Allah Taala Isa aleyhisselam Allah Taalanyň ogly diýdiler. Özi diýdiler. Bu tada Allah Taalanyň näme diýip durlar? Ogly diýip durlar. We üçlenji akydalary ki şu günki günde alem mesihiýetde köplenç şul akyda bilen ýaşalýar. O-da ki nauzubilla akydy teslis diýilýär. Peser, Peder, Ruhul Kudus. Bulaň aýatgarlaryna görä şeýle ki, Peder diýen nauzubilla Allah Taala, Peser diýen Isa aleyhisselam, Ruhul Kudusdyn menzurlary şu ki Allah Taalanyň ruhy bolsun. Kuran ol bir adam ki şu etigatda bar, olaryň da haky näme? Olar hem kafir diýip aýtýar. Kuran näme diýýär? Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Lekad keferellezine bişek kafir boldy ol bir adamlar ki, kalu aýtdylar, innallaha salisu selase. Allah üçüň biri diýdiler diýýär. We ma min ilahin illa ilahun wahid. Ol ilaha wahid ki Allah bolsun, ondan başga hiç bir ilahi ýok. We illem ýentehu amma ýekulun. Eger el çekmeseler şu aýtýan keplerinden, leýemessennellezine keferu minhum azabun elim. Şol adam ýeke şikestir aýtýar, bir azaby dertnak bizden şolara ýeter diýipdi. Eger şu agydalaryndan näme etmesele, el çekmesele diýipdi. Hem çynanyke, Kuran başga ýerde bir owadan suratda ähli kitaby toba garşyn çagyrýar. Ki aýtýar, Ýa ählel kitab, eý ähli kitap, eý ýehudy nesara, la taglu fi dinikum, öz diniňizde hetden geçmäň, we la tekulu alallahi illel hak, Allah Tagala aýtmaň meger hak aýdyň, Nähakdan Hudaý talap bir zady nisbet bermäňkä Hudaý şeý diýip aýtdy. Innemel mesihu Isa ibnu Merýeme Resulullah bişek budur mundan özgedäki Mesih Isa aleýhissalam Merýem aleýhissalamyň ogly ol Allah Taalanyň resuly we kelimetuhu Allah Taalanyň kelimesi elkaha ila Merýeme we ruhum min Ony Allah Tagala Merýem aleýhissalama taşlady, Jebraýyl aleýhissalamyň aralygy bilen, We ruhum min, fe aminu billahi we rusulih. Eý, ýehudy nesara, siz iman getiriň Allaha we Allahyň Resulyna. Allahyň Ogly diýip aýtmaň, Allah nauzubilla üç diýibem aýtmaň. We la tekulu selase, üç diýip aýtmaň. Intehu, el çekiň şu kepden, haýran lekum, getiriň ol bir zady ki, size şol haýyrrak. Innemallahu ilahu wahid bişek Allah ilahu wahid Sübhanehu ol Allah pak en ýekune lehu weled ki şonuň üçin bir ogul bolmaklykdan lehu ma fis semawati we ma fil ard ol Allah üçin asmanda ýerde her bir zat iki bolsa şol Allah Tagala üçin we kefa billahi wekila Allah Tagala kafi karsaz siz Isa aleyhisselam çagyrýarsyňyz neda etýärsiňiz hä soň özüňize bir dadyňyzy ýetişýän bilýärsiňiz Siz şoňa bir sypaty uluhiýet beripdirsiňiz, Allaň özi kafi, karsady taýdan, işiňi dogurlamak taýdan. Geregi ýok ki sen gelip Isa aleyhisselam çagyrmaklyga. Ol iki özüne gönderen pygamber, ol kişi adam derejesi göňde, emma gerekli ki näme, şoň derejesini öz jaýynda goýmaklyk. Ger ferky meratip nekuni, zendigi diýe ferky mertebe bar. Pygamber bir zady, Allah Taala başga bir zat. Allah Taalaň makamy menzileti hiç wagt hiç zamanda pygamber bilen bir deň bolup başarmaýar. Şol bir Halyky mahlugyň arasynda näme mynasybat bolup başarjak ahyn nauzubilla. Ondan soňra ştada bir bähsi fykhy gelýär ki, hop, ýehudiler ýa nesiler hop olar ähli kitap diýip aýdylýar. Eger gelse bir musulman benaber ze'fi ki yslamdan şynahty bar. Yslamy dogry tanaýanak. Ady musulman, yslamdan dogry şynahty ýok, ýa ýehudi nesaraň ki internetiň üstünden Ýa başga resan bilen gelip teblig edip durlar biziň musulmanlaryň aleýhine. Gelýär şolardan mütäessir bolýar. Ýa bena bir awamyl ki özüne bir hojjet bolup düşüpdir. Gelýär nauzubilla bir musulman murtet bolýar. Näme etýär? Musulman murtet bolýar dinden öwrülýär. Küllen awwal musulmanmyşyk ene-ata musulman awwala la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýip bilen adam gelýär näme etýär? Yslamdan küllen etse ki aga men mundan beýläk mesihiýeti intihap etdim diýýär özüm üçin dini. Nauzubilla hop Onsoň sual şu ki, aýa şul adam ähli kitabyň içine dahyl bolýarmy ýa bolmaýarmy? Ulamalar şuňa jogap beripdirler ki, Maryful Kuran jildi çar sefhe sisedi ýazde ta sisedi hifdesinde. Özi şerh farsysy şu wagt terjime farsysy şu wagt biziň aramyzda bar. Aýdypdyrlar ki, ol bir adam ki awwal musulman bolupdyr, soňram. Gelipdir nauzbilla mesihi bolupdyr, oňa ähli kitap diýip itlak edilmeýär we şol adamyň zebihesi ýagny damak çalmaklygam küllen haram, ýagny eger bir adam murtet bolupdyr musulman nauzbilla gelip gassaby ýaşsa ýa öz öýünde hamana gelipdir näme etse bir damak çalsa küllen şoň zebihesi haram şoň mymançylygy-da dogry däl, et satýan bolsa et almaklygam dogry däl we şonuň nikasy hem haram diýipdir. Ýagny gelip bir musulman murtet bolasa, şonuň gyzyny almaklygam haram, gyzyňam şoňa bermekligem külen haram diýipdir. We ol adam külen ähli kitaba dahyl däl ýagny. Hä elbetde dogry başga bir dinlerden, awwal hamana siklerdenmişdik ýaňky Hindustanyň, ýa başga bir hamana budamyşdyk awwal gelipde balahy ähli kitaba girse, oňa ähli kitap diýip aýdylýar. Emma eger musulman gelipde balahym dini ýehudiýeti, ýagny ýa nesraniýeti intihap etse, oňa ähli kitap diýip aýdylmaýar, belki näme diýip aýdylýar? Murted diýip aýdylýar. We ýene aýtýan, murtediň zebihesi hem haram, nikasy hem küllen haram. Almak hem haram, bermek hem şol adama küllen gyzyň haram bolup düşýär. We şunam bileýlik ki, yslamyň öz zatynda hiç bir naksy ýok. Ol bir naksy ki şu wagt biz musulmanlaryň arasynda görünýär, ol meni seniň musulmançylygymyzdan ýagny. Bir wagt ulamalar gürrüň berýär, bir mesihi amrikaýy Gelipdir, Kurany okypdyr, terjimesini. Ahadys okypdyr, Pygamber sellem siresini okypdyr. Pygamber sellem wagan bir öz wujudy bilen tahkyk edip düşünipdir, tanypdyr, iman getiripdir. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah ykrar edipdir. Ondan sonra gelipdir musulmanlaryň arasyna diýýär. Musulmanlaryň arasyna gelipdir, äjibi garyp, bula näme bir musulman? Nauzubilla arak haram, bula içýär, içmese dursun toýunda paýlaýar. Tirýek haram, tirýek çekýär, ýo çekmese dursun toýunda paýlaýar. Bethijabi bihijabi küllen haram, küllen am edip aýlanyp gezipýär nauzubilla. Gybat tohmet haram, nauzubilla ady musulman etýär. Ýalan haram, nauzubilla ady musulman etýär. Şonda aýtdy diýýär ki eger men şu kitaby Kurany, hadysy okypda awwal yslamyň üstünde tahkyk edip musulman bolmadyk bolsam, şu men şu musulmanlary görüp musulman bolmaly bolsam, men hergiz musulman bolmardym diýipdir nauzubilla. Şuňkun meni seni musulmanyň bet emelisi hatda şyňa sebäp bolýar ki gelip kafir musulman bolsun naguzbilla. Ger tohahi muselman zisten nist mumkin juz bi Kuran zisten. Ýöne adyň musulman. Ýöne muňa bir islamy hakyky gerekda ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar diýýär Allah Taala. Udhulu fis-silmi kaffe dini islamy dini islamy kamyla dahyl boluň diýýär. Islamy nagys Allah Taalanyň ýanynda makbul däl ýagny bir Hudaý Taalanyň söýýän tebigaty däl şi. Yslam baýry yslama makbul bolmaly, yslama kamyl bolmaly. Seň hejabyňam yslama görä, toýuňam yslama görä, muaşeratyňam şeýle, muamalatyňam şeýle, ahlagyňam şeýle, suratyňam şeýle, syretiňem şeýle. Yslam yslama kamyl bolmaly. Täki Hudaý Tagalaň ýanynda näme etsin, bir hakyky suratynda kamyl bolup bilsin. Hakykatynda hiç wagt hiç zamanda yslamyň öz bizatynda hiç bir ze'fi ýok ýa. Ondan soňra Isa aleýhissalamyň öwrülip gelmekligi. Hop, biz gitdik, näme diýdik ki, Allah Tagalaň aýdanyna görä, asmana ki göterildi. Allah Tagala öz ýanyna alyp gitdi. Ondan soňra şonuň kyýamaty ýakyn gelende, kyýamatdan öňçä öwrülip gelmekligem bir gaty zat. O-da nämäň üstünde? Nessi Kuranyň üstünde. Ki Kuran näme diýýär? Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We innehu bişek şol Isa Merýemiň ogly le'ilmun lissa'a kyýamatda bir alamat şo. Kyýamatyň ýakyn bolanda, Men Hezreti Isa aleýhissalam ýaňyçjek geljek öwül. Le'ilmun lissa'a bişek şol Isa aleýhissalam Hezreti Merýemiň ogly, kyýamatda bir alamat şo, Felâ temterunne biha kes şek etmäň kyýamatyň gelmekliginde, wettebi'uni we peýrew ediň meni pygamberi, hâzâ syratun mustakîm. Dogry ýol şu diýip diýýär. Hezreti Isa aleýhissalam geljek, Hezreti Isa hetmin geljek, kyýamatam hetmin kaýym boljak. Kyýamat ilki biziň her gaýsymyzyň öňünde bar. Iki form kyýamat bar. Hä, bir kyýamaty ferdi bar, bir kyýamaty guruhy bar. Hä, bir kyýamaty ferdi şu ki her kim ölse, şo şahsyň öz şahsy tenha özüne kyýamaty kaýym boldy. Hesaby kitaby başlady. O öwrüläp bu dünýä geljek däl ýagny. O kyýamaty guruhy şu ki aý, gün, ýer, ýurt hemmesi dargajak we tamam ynsanlar ýeriň ýüzünden aýryljak we ýamaçadan Hudaý Tagalaň hökümi bilen näme etjek? Allah Tagalaň emri bilen diriljek-de hesaby kitap başlajak ýagny. Bu esli maksadam näme? Şu dünýäň ýaşaýşyndan şol maksat şol ahyret şol. Maksady ki, Enbiýa aleýhissalam awwal-ahyr gelip şoňa dawat beripdirler. Hezreti Isa aleýhissalam haçan öwrüljek? Öwrüljek wagty şu forum ki öňçäk Hezreti Mehdi radiyallahu taala geljek. Hezreti Mehdiň gelmekliginde Hezreti Mehdi haçan geljek? Hezreti Mehdi radiyallahu taala bir wagty geljek ki musulmanlar şeýle bir gynlyga düşjek, näme etjeklerini biljek däl diýdi. Bir gaty bir narahatlyk, gaty bir kynçylyklara düşjekler. Küllen hökümeti islamy şol wagtda fakat Medine, Medinede boljak ta Haýbere çenli. We başga ýerde küllen bir hökümeti yslamy boljakýa diýipdi. We şo zamanda Hezreti Mehdi razyýallahu taala Mekgede näme etjek diýipdi, zuhur etjek diýipdi. We äwwelin işi etjek elamy jihad etjek kafyrlaryň aleýhine diýipdi. We näçe ýyllap näme etjek kafyrlar bilen urşup geljek diýipdi. Hezreti Mehdi razyýallahu taalanyň ady Bir sahyh kowla görä şki ady Muhammet boljak, biziň pygamberimiziň ady sallallahu aleýhi we sellem, enesiniň ady Amine boljak, atasynyň adam näme etjek, a Abdullah boljak diýipdi. Ýedi ýyllap kafirler bilen urşup şu suratda aňrybaş bir hunrizi boljak kafirler bilen. Ýeriň ýüzüni bir küllen bir jengi jihad şu küllen näme etjek aljak diýipdi. Ýedilenji ýyl wagty ki namaza durmaly wagt bolanda bir habar geljek diýýär ki Deçjal geldi diýip. Wagty Deçjal geldi diýip habar gelende, şol wagt namazyň wagty boljak, musulmanlar näme etjek diýdi, namaza durmaklygyny alada etjek, sep tutman durjaklar diýýär. Wagty ki şu sep tutup durlan wagty namaz heniz ymamaty heniz hiç kim geçenak, Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam asmandan iki däne perişdäň ganatyna el iki elini goýup, iki däne sary könek bilen, hä, näme etjek diýip diýýär, bir ýaňky Demeşkiň bir menary sefid bir ak menarasy bar, şoň ýokary tarapynda näme etjek diýip diýýär, gelip diýýär şeýle etek inip diýýär, adamlaryň arasynda zahyr boljak diýip. Hezreti Mehdi razyýallahu taala Hezreti Isa ymam boljak diýip, ymam, ymam sen bol diýip aýtjak diýýär. Hezreti Mehdi razyýallahu taala. Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam aýtjak diýip diýýär ki, ýok, ymamat siziňki. Siz ymam boluň, biz siziň yzyňyzda namaz okajak diýipdir şoparyň. Ondan şondan näme etýär? Hezreti Mehdi razyýallahu taala ymam bolýar. Hezreti Isa aleýhissalam da onuň yzynda namaz okaýar. We şo suratda näme etýär? Ikilisi bileleýin Hökümeti Yslamyny edara etmän duruldy. Hezreti Isa aleýhissalatu wessalamyň Allah Tagala nefesinde, deminde bir gudraty goýupdyr ki her bir kafyra ýetse hetmen ölýär diýýär. O nefesiniň täsiri-de gözüni niräk ýetse, şo tarap boýunça demi-de barýar diýýär. Her kime ýetse, şol kafyr bolsa näme etýär, şol ýerde küllen şony öldürýär diýipdir. We nihaýatan gelýär ki, Babu-Lut diýen bir dagyň ady şo dagda Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam Deçjaly öldürýär we musulmanlar hem ýehudileň we nesranylaň galan leşgerini öldürýär. Hatda şu form boljak diýip diýýär ki, bir daş ýa bir bag özi gygyrjak diýýär, eý musulman, gel meň ýerimde bir ýehudi bar, gel sen şuny öldür diýip aýtjak diýip. Şu hetde küllen ýehudileri näme etjek? Ýeriň ýüzünden küllen nisse nabut etjek diýdi. Hakykaten şu günki gün ýeriň ýüzünde dökülýän gan äsli amyly äsli şyň ýehudçyň ken mesihileň üsti bilen näme etýärler? El ele beripde nauzubilla şu günki musulmanyň ganyny ýeriň ýüzüne dökýärler. Hezreti Mehdi razyýallahu taala ýedi ýyl halyfa boljak, sekizinji ýyl Ýaňky Deçjal geljek, Hezreti Isa aleýhissalam bilen öz Deçjal bilen leşger bilen sekizinji ýyl uruşjaklar. Dokuzynjy ýylda Hezreti Isa aleýhissalam näme etjek? Hezreti Isa bilen ikisi beýetde bileleýin hökümeti yslamyny edara etjekler. Dokuzynjy ýyl Hezreti Mehdi razyýallahu anh dünýeden gaýtjak diýipdir. Ondan soňra Emirül Mu'minin Hezreti Isa aleýhissalam bolýar. Ondan soňra Allah Tagala oňa wahy etýär ki, Eý Isa, men bir jamaty çykarjak, oňa Ýäjuj-Mäjuj diýerler. Olar bir ejibe-garyp kowum, olaryň öňünde hiç kim durup bilmeýär diýipdi. Siziň takatyňyz ýok, siz musulmanlar olaryň öňünde durmaklyga. Sen meniň bendelerimi Kuhy Tura alyp git diýip. Ta ki Isa aleýhissalam Allah Taganyň emri bilen musulman mu'minleri Kuhy Tura alyp gitýärler. Oňam Ýäjuj-Mäjuj çykýar, olar ýeriň ýüzünde küllen fesat etmän durýarlar. Şeýle bir fesat eken, nauzubilla, onuň hiç bir nowun-neziri ýok diýip. Küllen ýeriň ýüzünde hiç bir ýer galman küllen fesat aljak diýipdi. Hezreti Isa aleýhissalam mu'minler bilen Kuhy-Turuň üstünde naçar bolup, perişan bolup, açlyk, suwsuzlyk bilen doga etdi Hezreti Isa aleýhissalam. Mu'minler doga etdi, onuň dogasynyň berekedine näme boljak diýipdi? Küllen ýaňkylar bir burunlaryna bir bir meriçilik şolar sataşyp goýan mal-garaň burnundan çykýan meriçilik. Şol meriçiligi çykyp küllen bular näme etdi? Ýeriň ýüzünden nes-nabut boljak diýipdi. Allah Tagala bir düýäň boýny ýalak bir guşlary iberjek, ýaňky Ýäjuj-Mäjujiň jesetleri ki portipeti, olar bir ýerike Hudaý Tagalaň ylmynda belli nireligini eltip şeýle okajaklar, we ýamaşadan ýeriň ýüzi bir abadany boljak diýipdi. Bir äjip bir haýra-bereket geljek, ýüreklerden kine-kudret küllen aýryljak diýipdi. Äjip bir bereket boljak, bir naryň dänejiginden bir jamaat doýjak diýipdi. Naryň gabygyndan adamlar çetel bejerjek diýipdi. Bir düýäň Süýdünden bir gabile doýjak diýdi. Bir goýnuň süýdünden bir kiçijik jemaat doýjak diýdi. Şu polum bir haýry-bereketde musulmanlar şol wagtda näme etjek diýýär? Ýaşajaklar diýýär ki, ta ki Isa aleýhissalam-da ýedi ýyl hökümet etjek we ondan soňra şo ýedi ýylyň içinde hem öýlenjek. Şu wagt Hezreti Isa aleýhissalam öýlenüwsiz. Hezreti Isa aleýhissalam öýlenjek, oglan-uşakly boljak, ondan soňra näme etjek? Dünýeden gaýtjak. We şu wagt Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ki Medinede ýaty, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öýde ýaty, Bir gapdan Hezreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh ýaty, bir gapdan Hezreti Emirül Mu'minin Hezreti Omar ibn Hattab razyýallahu anh ýaty, şoň gapdalynda bir ýer bar diýýär. Bir boş ýer bar. Şo tagta baryp näme etjekler? Hezreti Isa aleýhissalatu wesselamy baryp şeýläk jaýlajaklar diýipdir. Ondan soňra küllen Hezreti Isa aleýhissalamyň. Küllen dünýeden gaýtýa-da, tamaşadan ýeriň ýüzi näme etjek, fesat bolman durjak, küllen bir fesady boljak, nauzubilla şähitde düşjek ki ýeriň ýüzünde bir Alla diýýäni galjak däl, ta ondan soň näme etjek, kyýamat kaýym boljak diýipdi. Emma indi bir ahyry muret galygly Isa aleýhissalatu wessalamyň hakynda, o-da şu ki, ertir kyýamat güni ol bir adamlar ki, Isa aleýhissalatu wessalama we enesine sifeti uluhiýet berip, Şolary özlerden zadyny ýetişýän bilip, işini dogrulaýan bilip, şoňa ybadat edip, şony çoparym peresç edip gezipdirler. Ertir kyýamat gün Allatagala hemme pygamberler hem geljek, hemme ynsanlar hem geljek, musulmanlar hem geljek, mesihiler hem geljek, Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam-da geljek. We şonda Allatagala Hezreti Isa aleýhissalam sorajak ki, Kuran şuny açyklap aýtýar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We iz galallahu ýa Isa ibne Merýem, ýatla ol bir zamanyky aýtda Allah Taala, Eý Isa piseri Merýem, eente kulte linnas, aýa sen aýtdyňmy adamlara, sen aýtdyňmy adamlara eý Isa, ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah, ki meni we meniň enemi ilah tutdular diýip sen aýtdyňmy diýip aýtjak diýdi. Allah Taala Isa aleyhissalam getirjek, tamamy ýehudi mesihilerde boljak. Aýa sen aýtdyňmy ki şyla seni ilah tutupdyrlar, Hä, sen kynçylygyny çözýän, sen perişanlaryna ýetişýän, sen şuparyň sypaty uluhiýet berip, sen şuparyň şuňa ybadat etýärler saňa, aýa sen şulary aýtdyňmy diýip aýtjak diýdi. Kale subhaneke aýtjak Isa aleýhissalatu wessalam ki ýa Allah sen pak, sen bu zatlardan pak, ma ýekunu li an akula ma leýse li bihak, laýyk däl ki men bir kefi aýdaýyn ki ýa Allah eger men aýtmaly bolsam men hak aýtjak, Men nahak hep hergiz aýtmaryn etdi. In kuntu kultuhu fekad alimte ýa Allah eger men şony aýdan bolsam sen bişek şony bilerdiň. Te'alemu ma fi nefsi ýa Allah sen meniň nefsimde näme bar sen ony bilýärsiň. We la a'lemu ma fi nefsik ýa Allah men seniň nefsiňde wujudyňda näme bar men ony bilemok. Inneke ente allamul guýub bişek Allah Tagala sen allamul guýub basyrgyl zatlary sen bilýärsiň. Ma kultu lehum illa ma emerteni bih men aýtmadym şolara ýagny men isaýylara Mesihilere men aýtmadym, Mä kultu lehum, men aýtmadym şolara ki, illa mä, meger şuny aýtdym ki, emerteni, ki, bi enihbudullaha Rabbi we Rabbekum, men ki, meger ki, men şolara emretdim ki, me, me Allahny ybadat ediň, ol Allahy ki, meniň-de Rabbym we siziňem Rabbyňyz, men şolara şeý diýip aýtdym diýipdi. Onsoň olam näme diýýär? We kuntu aleýhim şehide, men şolara şaýatdym, bolup ýörşlerinden habarym bardy, hä, mä dumtu fihim, madamyki şolaryň arasyndadym. Ol wagtyky men asmana götermäpdiň, ýa Alla, men şolaryň bolup ýörşünden habarym bardy. Felemmä teweffeýteni, ýa Alla, ol wagtyky sen meni asmana göterdiň, kunte enter-rakybe aleýhim, sen şolara nigähbandyň. Men habarym ýok. We ente ala kulli şeýin şehid bişek Allah Taala sen her bir zatdan habarly men olardan habarym ýok diýip aýtjak diýipdi. We Hudaý saklasyn şo gün näme hasrat ki adamlaň başyna geljek Hudaý saklasyn. Olar şu günki gün Hezreti Isa aleýhissalama sifeti uluhiýet berip ony perestiş etýärler. Emma ertir kyýamat güni Allah Taala şol alemi külli ynsanlaryň üýşen ýerinde külli mesihi ýehudileri ki şony çagyrypdyrlar, hä şoňa sypaty uluhiýet beripdirler, şoňa ybadat edipdirler, näme etjekler? Şony küllen şu zady nauzubilla roswa etjekler. We eýni şu forum Sahih Buharyda, Sure-i Maidäň tefsirinde, Tefsir-ül Karyda, ki o Şerh Sahih Buharyň bir şuruhatynyň biri, bir wakaýy getirýär ki ertir kyýamat güni wagty ki Pygamber sellem şuny aýtýar, şu mefhumda gelýär. Pygamber sellem diýýär, Ertir kyýamat güni meň ummatymyň bir mygdaryny jähenneme garşyn alyp barýarlar diýýär. Men tanyjak ummatymy öwüllerinden barjak, ýa Allah, bular meň ummatym. Bular nirä alyp barýarlar ýa Allah? Bir guruh ýa ummat islam näme ediljek? Jähenneme garşyn Hudaý saklasyn şolardan bolmakdan alyp barýarlar diýýär. Pygamber sellem men öwüllerinden çykjak, ýa Allah, bular meň ummatym. Bular nirä alyp barýarlar? Meň ummatym ki oda çümelle. Pygamber sana jogap berjek ki, Inneke lâ tedrî mâ ahdesû ba'deke. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme zat döretdi. Seň yzyňdan ýok-ýok geň-geň zatlar bile etdi diýdi. Weli, Pygamber senden soňra ýok-ýok geň zat kän döräpdir ahy. Şeýle? Emma şu geň döremek ýa döremezligiň hakynda bir kaide bar ki şoň birine sünnet diýilýär, birine bidgat diýilýär. We bir bidgat bar bidgady hasene-de diýilýär. Bidat hasenäň sazly tärifi ýok. Sünnet-ä sünnetden belli zat. Pygamber edipdir, hadyslar bar, zatlar bar, gürrüň ýok. Bidat hasenäň sazly tärifi ki, umumy merdime bir fehmi asan bolsun, şu ki, her bir edilýän işiň şoň delili ähli sünnet wel jemaatyň bir mu'teber kitabyndan bir şoňa bir ulamalar bir gyýdy ýuguran bolmaly. Ki şul iş etseň falan delil bilen bolýar, şul iş etseň falan delil bilen bolýar. Eger mu'teber ähli sünnetiň kitabyndan şol edilýän jedid işlere. Näme edilen bolsa, bir fetwaýy berlen bolsa ki şu dogry diýip, hä, pes şol bidat hasenäň içine girýär. Ýo eger delil şer'i bolmasa bir kutuby zeifden eger istinbat edilse, ýa bir kutuby ki küllen gabyl istinad dä ondan islah edilse, hä, oňa bidat hasene diýip bolmaýar. Onda şonda diýjek ki, Inneke lä tedri, sen bilmeýäň bula senden soňra ýok, ýok zatlary döretdiler. Şu wagt görýäňä şu kitapla. Şu kitapda-da awwal pygamberiň wagtynda ýokmuşdyk kim? Şu hüjrede ýokmuşdyk kim? Şular-da bir jedid dörän zat kim? Oňa ulamalar jogap berýär, awwala ýaňky tärif, ki pygamber sallam hop öz name ýazan ýeri bar, beýleşilik iberen ýeri bar. Kurany ýaz diýip aýdan ýeri bar, pes ýazmak şygaryň hemmesi näme Kuranyň tefsirimi şular. Ondan soňra ýene bir ähli sünnetiň arasynda bir ady sada tärif bar. Ol bir zat ki, awwalky 300 ýylda, ýagny garny awwel, Garny dowam, garny sowam. Ähli sünnet wel jemaatyň arasynda am bolup ulamalar şo wagt şoňa fetwa beripdirler, şoň hiç haýsyna bidgat diýip aýdylmaýar diýip. Belki şolaryň hemmesi näme edilýär? Sünnet diýip saýylýar diýip. Ol bir zat eke, ähli sünnet wel jemaatyň ulamalary şoňa fetwa beripdirler. Ýogsam Guruny Salasada şo awalky ýüzýylda-da hop hawaryç-da çykdy. Rawafyzam çykdy. Porum-porum jemaatlar şo wagt çykdy ahyr. Olaň beren fetwasy belki şu 300 ýylyň içinde ähli sünnet wel jemaat näme fetwa beren bolsa, Näme şoňa bedgady hesene diýip aýdylýar, hatda bedgady hesene hem dursun, şoňa sünnet diýip aýdylýar diýip. Şonda Hakyky Pygamber sallallahu şeýle jogap berjek ki, sen bilmeýäň bula senden soňra näme döretdiler, geň-geň iş etdiler, ol bir zat ki sen şony aýtmadyň, şony etdiler. Hemçenan hadysda gelýär, Men amile amelen her kim ki bir iş etse, her kim bir iş etsin, feleyse aleyhi emruna, biziň dessurymyz şoňa ýok, fehuwe reddun, şol merdut, red şo diýipdir. Bir zadyň zahyry kabul bolmaklyk bilen hergiz şol Allah Tagalaň ýanynda kabul bolmaýar. Meger inki Kurana, sünnete we mujtehitleriň gowluna muwafyk gelmese. Bir sadaja mesal şu wagt, Namaz şu wagt bir gawy zat. Hemme kişi namaz gawy zat diýýär. Namaz okymaýanlar namazy gawy zat diýýär. Emma gelse bir musulman öz aklyna görä näme etýär? Gelýär, ertir namaz iki rekat sünnet, iki rekat parz okymalylar. Gelýär, jamaatda edafa adam ýok, men şu iki rekat sünnetiň ýerine adam-da ki ýok, dört rekat men sünnet okyjak. Hemme kişi näme diýýär? Ama ahun molla, seň şu eden işiň küllen dogry dälse diýip aýdylýar. Meger şul adam näme etdi? Göze, iki rekat edafa okydy, iki däne rükusy edafa, dört däne sejde edafa, nagadarha kyraaty edafa, nagadarha zähmeti edafa. Meger şul adam näme telek iş etdi ki, şuňa sen şu eden işiň küllen batyl diýip aýdylýar? Şuň tenha eden işi ki, şu halafy sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem emel etdi. We ine hadys näme diýdi? Her kim eke bir iş etse, biziň dessurymyz şoňa bolmasa, şol küllen merdutdyr diýdi. Eger iş Allaň ýanynda kabul bolmaly bolsa we sünnet we bidat hasenä girmeli bolsa, baýat Kurandan, sünnetden we fukaha we mujtehidin we mu'teber kitaplardan näme etmeli? Şoňa bir delili gerek ýani işde. Şonda Pygamber sellem diýýär ki, Wagty Pygamber sallam jogap berjek ki, Eý Resulullah, sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler? Ýok-ýok zatlar döretdiler. Şonda Pygamber sallam diýip aýtjak diýýär, Eý şi Abdysalyh Isa aleýhissalamka aýtdy, men-de şonuň aýdan ýalak aýtjak diýip diýýär. Ki näme diýjek, We kuntu aleýhim şehide, Resulullah şeý diýjek diýýär, We kuntu aleýhim şehide, Ýa Allah men öz ummatyma şaýatdym, bolup berşinden habarym bardy. Haçan? Mä dumtu fihim, madamyki şolaň arasyndadym. Ummatyň arasyndadym, ýa Allah habarym bardy. Felemmâ tewaffeýteni ýa Allah ol wagty ki sen meniň janymy aldyň, kunte enter-rakybe aleýhim sen şolara nigehbandyň, we ente alâ kulli şeýin şehid we bişek ýa Allah sen her bir zada şahit, hazyr we gowah sen. Ýagny hazyr-nazyrlyk beski bir Allanyň sypaty. Goşda Pygamber näme etýär? Küllen hazyr-nazyrlyk diýen sypaty özünden küllen red edip dur. We küllen şu ummat yslamyň akydasy şu ki, hazyr-nazyrlyk bir Allanyň sypaty we şu sypatda hiç bir kim Allah Tagala bilen nämesi ýok? Şerketi ýok ýani. Hemçenanki Isa aleýhissalam öz hakynda Küllen Isaýylylar ki şu gün Hezreti Isa aleýhissalam hazyr-nazyr bilýärler, özlerine aman habarly bilýärler. Hezreti Isa aleýhissalam Kurany şon küllen terdid edip red edip dur. Hemçinin eýni şu bir Seýi Buharyň hadysynda Pygamber sallam-da diýýär ki menem madamiki ummatyň arasyndadym habarym bardy. Ol wagt ki ýa Allah sen meniň janymy aldyň, ha meni öz ýanyňa äkitdiň, ýa Allah men şolardan habarym ýok we sen hemme zada şaýat diýip aýdylýar. Bu bir akyda-i gaty ummaty yslam şu ki hazyr-nazyrlyk bir Allanyň sypaty, Alladan gaýry hiç bir kim hazyr-nazyr bolup başarmaýar. Bu ahyry murady ki Hezreti Isa aleýhissalamyň zendigisiniň hakynda inşallah taala elden gelen mugdarça aýdyp berdik. Umyt we Hudaý taala bizden sizden şu aýdylan kepleri näme etsin kabul etsin. Bizleri bir hidaýete jamy'a aýlandyrsyn. Inşallah taala hemmejigimiz el-ele bereýli. Allah Tagalaň dininiň kömekçisi bolaýly. Her bir zada, namaza gözbaş edeýli, öz namazymyza bir wagtda bir sapak taýdan dogry bolsun. Namaza gözbaş edeýli. Oglan-uşaň namazyna gözbaş edeýli. Şu oglan-uşagyň ki ertir kyýamat gün şulaň hakynda bize soraljak. Kullukum ra'an her siziň Pygamber sallam diýýär siziň hemmejeňiz mes'ul siziň diýýär. We kullukum mes'ulun an ra'iýetihi her kimdi öz matähtinden näme ediljek soraljak. Ene oglan-uşagyň hakynda soraljak. Muallem danyşamyzyň hakynda soraljak. Şäherdar şäheriň hakynda soraljak. Bagyşdar bagşyň hakynda soraljak. Rehber bolsa küllen jamaň hakynda soraljak. Her kim her senfde gezip ýär, Şol öz matähtindäkilere mesul, ertir kyýamat gün şonuň hakynda näme etmeli? Jogap bermeli. O taýdan inşallah taala el ele bereýli, Allah Taalanyň dininiň kömekçisi bolaýly we şunam bileýli ki dünýe we ahyrediň hoşbagtysy bes kişi bir dinde. Eger şi ämaly yslamy meni seniň zendigimizde Allah Taalanyň pygambarynyň aýdanyna görä jary bolsa, mutmein bol ki şol hoşbagtyny şol Allah Taalanyň o o dünýedäki jennetini şu dünýeden inşallah şoň bir çetini görseň bolýar. Şu arameşlik ynsanyň zendigisinde gelýär. We arameş diýilýän zat ynsanyň kalbynda bolýar we ol beske bir Allah Taalanyň aýdanyny etmeklik bilen Pygamber sallam tarykasyna ele gelýär. Ondan gaýry suratda hiç wagta hiç zaman arameş ele gelmeýär. Hemşaneke näme diýýär? Älä bizikrillahi tetmeinnul kulub. Agah boluň, Kuran her wagtda älä diýse, älew, bir gawjatda gulak as, bir kep başda-da. Ke näme? Allanyň ýady bilen, Allanyň şerigatyny bitirmeklik bilen, Allanyň diýenini etmeklik bilen ýürekler aramyş tapýar. Ondan gaýry nawary hindi bilen, nawary türki bilen, bilmem näme başga bir muzahrafat-lar bilen, hä, şaýat zahyran bir aramyşy gelsin, biz Türkiýededik. Türkiýede işläp ýadyk, sagat üçde, nauzubilla otasy bir yslamy amrikaýy, sagat üçde ýer titredi. CD aýtdyryp duran haýsy? Film gözläp duran haýsy? Orgy-jaz gulak asyp duran haýsy? Gatym-garym heleý erkek işläp dur. Ýüzden 99-am külem bir din bilen işli adamdydy. Wagtyky ýer titredi. Men birnäçe üstade kyýamat ýadyma düşdi. Heleý erkek gatyşyp, Ol adamlar ilki owal şol muzahrapatlar bilen, şol halafy yslam bilen, atlaram musulman, bir esasy aramyş edip durdylar. Öz ýanlaryndan özleri hoş bolup durdylar. Şo bilen bir esasy bir hoşy edip durdylar. Ol wagt iki ýer titredi, heli erkek gatyşygly, hemme kişi Alla-da Alla, Alla Alla. Şo durşunda tebigy subamdan zordan Alla Alla diýip etek düşdüler. Pes ynsanyň hakykaty, hakykat ynsan fakat bes Allaň ýady bilen, Allaň aýdanyny etmeklik bilen, namaz bilen, namaz jamaat bilen aramyş etdi. Emma mütäessifana biz musulmanlar özümizi aldaýas. Namazda diýýäs-ä, We tebarekesmike, Ýa Alla seň adyň bereketli, seň ýadyň bereketli, seň adyň, seň ýadyň meň ýüregime aramyş berýär diýip aýdýas-a. Biz namaz okaýas, emma namazdan düşemizde Allah Tagalanyň aýdan zadyndan gaýry zat bilen biz näme etjek bolýas? Kesbi aramyş etjek bolýas. Baza baza herençäsi baza Ger gebr ýehud u butperesti baza Der dergehe ma dil ra ýek dele kun Ançe ez geýre mas an ra ýele kun Ýek sob biýa ber dergehe ma Eger kary to ber neýamet angeh gele kun Yhlas bilen Allahyň ýoluna gadam goýaly bişek Allah Tagala dünýe we ahyretimizi abat eder. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.